Salamyn hormatly adamlar. Garaşlar baky bir tarap ýurdumyzdaky täzelikler kemem habarlar bilen tanıştyrgan Watan habarlar gepleşimize başlaýas. Şoň hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow sanly video aragatnaşyk arkaly Ministrler Kabinetiniň nowbatdaky mejlisine geçirdi. Onu ýurdumyzda durmuş ykdysady taýdan ösdürmek bilen baglanyşykly meselelere we birnäçe resmi namalar taslamalaryna garaldy. Hormatly prezidentime hökümet binasyna gelip, bir ýerde sanly video aragatnaşyk arkaly Ministrler Kabinetiniň nowbatdaky mejlisine geçirdi. Hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary. Ben şonu sizlerle sanly video aragatnaşyk arkaly nowbatdaky Ministrler Kabinetiniň mejlisine geçirýär. Diýip bolşýarlyk Ministrler Kabinetiniň mejlisinde biz taýýarlanan resmi namalaryň taslamalaryna seredet şeýle beýleki meselelere aýryp maslahatlaşar. Hormatly prezidentime sanly video aragatnaşyk arkaly geçirilýän Ministrler Kabinetiniň mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Müşrikowa söz berdi. Vice-premier iqtisadiýetiň puwdoklaryna sanly ulgamy ornaşdyrmak, ýylata dürli gurlarda elektron görnüşinde hyzmat etmek boýunça görülýän çereler barada hatabat berdi. Ýazyrky wagtda Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025 ýyllarda durumjy ykdysadyny ösdürmegiň maksatnamasyna hemde Türkmenistana 2019-2025 ýyllarda sanly ykdysadyny ösdürmegiň konsepsiýasyna bellenlen wezipleri ýerine getirmek maksady bilen müşterilere internet ulgamynyň üstü bilen menzilary bank hyzmatlaryny ködürlemek, şol sanyna ýurdumyzyň banklary tarapyndan raýatlara garlary resmileşdirmekde sanly ulgamy ulanmak arkaly ýeňillikler döretmek boýunça degişli işler geçirilýär. Şunun bilen baglykda banklaryň resmi internet web saytlaryna gard almak boýunça bölümçe döretilip, raýatlara gard almak üçin arda bilen ýüz tutmak mümkinçiligini döretmek hemde arda berilende gardyň görnüşine laýyklykda talep edilýän maglumatlary girmek teklip edilýär. Girdilen maglumatlar we ýerleşdirilen resmi namalar awtomatik usulla bağlanandan soňra ýüz tutan raýata banka barmaly wagty we öz ýany bilen alyp gelmeli resmi namalarynyň sany barada maglumat berilýär. Bu hyzmatyň ornaşdyrylmagy bilen banklarda nowbatlaryň azalmagyna, gard bermek işleriniň desinliginiň üçnetilmegine, degişli ýüz tutmalaryň öz wagtyna seljerilmegine, wagtyň tygyşytlanmagyna ýardam berer. Şoň bilen baglykda vice-premier döwlet başçylarynyň garamagyna banklar tarapyndan raýatlara gödürilenýän gardylar boýunça ýüz tutmalary sanly ulgamy arkaly kabul etmek hyzmatyny ýola goýmak baradaky teklip edirildi. Hormatly prezidentime hatabat dinläp, ýazyrky wagtda uly özgertmeler başdan geçirýän bank ulgamyna sanly tehnologiýalary giňden ornaşdyrmagyň wajypdygyny belledi. Bu ýurda görüljek çäreler hödürlenýän hyzmatlaryň görnüşlerini hemde milli töle ulgamynyň mümkinçiliklerini artdyrmaga, ýurdumyzyň banklarynyň beýasaçyk okyplygyny ýoklandyrmaga ýardam etmelidir. Milli liderimiz bank ulgamynyň bazyr ykdysadyetiniň esas düzümleriniň biri bolup durýanyny aýdyp, bu ulgamyň idaralarynyň işine anamy hemde onuň özüne çekijiligini ýoklandyrmak, fizik we ýuridik şahslardan pul goýumlaryny çekmegiň hemde garlylar bermegiň tertibini aňsatlaşdyrmak maksady bilen toplumlaryň çäreler görmegiň wajypdygyny belledi. Döwlet başçylary hödürlenen teklibi makullap, vice-premier Türkmenistana 2019-2025 ýyllarda sanly ykdysadyny ösdürmegiň konsepsiýasyna bellenlen işleriň öz wagtyna ýerine getirilmegini hemişe üns merkezinde taklamagy taşyrdy. Hormatly prezidentimiz elektron görnüşinde bank hyzmatlarynyň täze görnüşleriniň ornaşdyrylmagynyň ähmiýeti barada ýylatyň arasynda düşünüş işlerini geçirmegi taşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Merýedow neft-gaz toplumynyň idaralarynyň işini mundan meýlekde kämilleşdirmek, Türkmenistanyň neft-gaz senagatyny 2030-njy ýyla çeninde üçin ösdürmegiň maksatnamasyna laýyklykda amala aşyrylýan birnäçe maýy goýum taslamalaryny işleňleşdirmek boýunça ýaýbanlandyrylan işler barada hatabat berdi. Döwlet başçylarynyň garamagyna Goturdepe neft-gaz ýatagyna goýularyň neft berijiligini ýoklandyrmak boýunça hyzmatlary ýerine getirmek baradaky şertnama, goşmaça lalaçyk baglaşmak hakynda kararyň taslamasy gödürilendi. Hormatly prezidentime hatabat dinläp, Türkmenistanyň energetika siýasatynyň esasy urlarynyň baş maksadynyň baý tebii serişdirlerimizi has netijeli peýdalanmakdan, neft-gaz toplumynyň durnukly işini üpçün etmek üçin onuň öňümçilik we almy teňki mümkinçiliklerini milli ykdysadyýetimiziň eksport kuwatlyklaryny artdyrmakdan, ýurdumyzyň ýylatynyň awadançyk derejesini ýoklandyrmakdan ibaretdigini belledi.
Milli liderimiz Neftka toplamını mundan meýlekde hemme taraplarını döwrüp aplaşdyrmagyň, ony köpügli esasy ösdürmegiň we döwrüň tarapyna laýyk getirmegiň wajypdygyna ünsçekdi. Hormat prezidentimiz degişi karary gol çekdi. Hem de ony elektron resminame duran arkaly vice-premieri iberdi. We daşa ýurt maýlaryny çekmek, dünýäniň özen tejribesini, häzirki zaman tehnologiýalaryny ulanmak babatda vice-premieri anyk tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Urad Gelliýew ýurdumyzyň wilayatlaryna döwlet tawşygyna girýän ekinleri ösürip ýetişdirmek üçin obagjylyk maksatly ýürüýti ýer gaznasyny döretmek boýunça alınıp barýan işler barada atabat berdi. Hormat prezidentimiziň 2018-nji ýylda gol çeken kararyna we halk maslahatynyň 1-nji mejlisiniň çögütlerine laýyklykda wilayatlarda obagjylyk maksatly ýürüýti ýer gaznalary döredildi. Olardan degişi tertibe laýyklykda buğdoy, gowaça we döwlet tawşygyna girýän beýleki obagjylyk ekinlerini ösürip ýetişdirmek üçin hususy öňü menejleri ýer böýlekleri ulak möhletlerini ulanmak üçin bölünip berildi. Wilayatlaryň häkimlikleri bilen birlikde obagjylyk ähmiýetli ýürüýti ýer gaznasyny döretmek boýunça teklipler taýýarlandy. Bu gaznadan ýer böýlekleri öňü menejleri 99 ýyllyk möhlet bilen berilýär. Şol gaznanyň ýer böýlekleriniň 70 göterimi buğdoy, gowaça we döwlet tawşygyna girýän beýleki ekinleri ösürip ýetişdirmek üçin ulak möhletlerini esasy ulanmagy teklip edilýär. Galan yer böýleklerine buğdoy we paxta öndürmek boýunça meýilnamany dogry ýerine getirmek şertine alymy taýdan esaslandyrylan ekin dolanşygyny geçirmek üçin ulandyr. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, obagjylygyna ýaýwanlandyrylan giňerimli özgertmeleriň durmuşa geçirişini hemişe üns merkezinde taklamagy taşyrdy. Milli liderimiz o wesenaga toplamyna ýygyderli durmuşa geçirilýän özgertmeleriň ýurdumyzyň obagjylygyny ýokary girdejä puwdaga öwürmäge gönükdirlenýäni bellädi. Şu maksat bilen hojalygy dolandyrmagyň täze netijeli usullaryny ulanmak, o wesenaga toplamyna hususiýetçiligiň paýyny ýygyderli giňeltmek we öňdewarjy kärenişlere golluk bermek zerurdur. Munyň özi milli ykdysadymyzyň puwtalandyrylmagyna we halkymyzyň durmuş derejesiniň ýokarlandyrylmagyna ýardam eder. Döwlet başlarymyz mögsimliğin obagjylyk işlerini guramaçykly geçirmek, öýrençige öňdewarjy tehnologiýalar we alman gazananlaryny ornaşdyrmak, ýerleriň hasyllygyny ýokarlandyrmak, bu serişdelerini erejeli peýdalanmak babatda vice-premieri anyk tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Ýugezew gözegçi edýän puwdaklaryna alınıp barýan işler, ulug aratnyşyk toplamynyň maddi enjamlaryň binýadyny kämilleşdirmek, şol sanyna döwrewap enjamlar hemde öňdewarjy tehnologiýalar bilen üpsün edilen Türkmenmaşy halkara deňiz portunyň dol kuwatyny işlemegini üpsün etmek boýunça görülýän çereler barada hatabat berdi. Vice-premier häzirki wagtda Türkmen deňiz derýa ýollary agentligi tarapyndan deňiz flotyny ösdürmek, edilýän hyzmatlaryň görnüşlerini giňeltmek hasabyna daşy ýurt maýlaryny çekmek boýunça degişi işleriň geçirilýänini aýtdy. Şeýle hem döwlet başlarymyza wagtlaryň gözegçi edilýän puwdaklarda şol sanyna gurulşyk, himiýa we elektroenergetika senagatynda işleriň ýagdaýy hemde öňümçilik we durmuş maksatly desgalarda alınıp barýan gurulşyk işleriniň ýagdaýy barada hatabat berildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, soňky ýyllarda ýurdumyzda ulug üssaşyl geçirgileriniň ösürilýänini, şeýillikde Türkmenistanyň iklimiň möhüm üssaşyl geçirgi hökümine ikrar edilýänini bellädi. Munyň özi diňe bir ýurdumyzyň däl, eýdem Sowetiň döwletleriniň ykdysadynyň kuwatlanmagyna, ulug logistika düzümleriniň işiniň kämilleşdirilmegine aýratyn ähmiýetlidir. Şunun bilen baglykda döwlet başlarymyz puwdaklaryň düzümi döwrep aplaşdyrmagyň, iň täze tehnologiýalary ornaşdyrmagyň zerurdygyny bellädi. Milli liderimiz uluglaryň ähli görnüşlerini ýolagçylara gatnatmak we ýükler daşamak ulgamyna hyzmatlaryň hilini ýokarlandyrmak hemde aragatdaşyň döwrep hyzmatlaryny hödürlemek meselelerine bir gözegçilik etmäge ünsçekdi. Hormat prezidentimiz ulug toplamyny ösdürmek meselelerining mundan meýlekde döwlet siýasatynyň ileri türýän oglarynyň hataryna boljakdygyny aýtdy. Döwlet başlarymyz Türkmenmaşy halkara deňiz portunyň dolu kuwatyny çykarmagynyň Merkezi Aziýa we Hazar tewetler üçin strategik ähmiýete eýdigini bellädi. Munyň özi iklimara ýük taşamakda logistik ulgamyň düýpli özleşdirilmegine ýardam eder. Az gysgy we amatly ýollar hökümine diýarymyzyň terminallary möhüm ähmiýete eýe bolar. Hormat prezidentime de ýurdumyzda giňerimli halkara tassamalarynyň durmuşa geçirilýänini aýdyp, vice-premieri belirlenen meýilnamalary ýerine getirmek üçin ähli tagallalary etmegi taşyrdy. Milli liderimiz şeýle hem desgalardaky gurulşyk işlerini bir gözegçilikde taklamagyň wajypdygyny belläp, ähli gurulşyklary derur bolan gurulşyk serişdeler bilen bökdönsiz üpsün etmäge aýratyn üns bermegi taşyrdy.
Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Gylejov Tewda toplamyna durmuşyk iqtisadi strategiýany amalaşdyrmak, döwlet başlarymyzyň bu ýolgamda ýöňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmek boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Dokma pudugyny ösürmek boýunça görülýän çereler barada hem habar berildi. Şonuň bilen baglykda ýurdumyzyň dokma kärhanalarynyň ekologik taýdan arasy önümleriniň yerli tarpejilerde hemde daşar ýurt bazarlaryna uly islegden peýdalanýanlygy bellenildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, Tewda ulgamynyň bazar gatnaşyklaryna geçilýän şertlerde milli ykdysadyň gadanýan üstünliklerini görkezýän esasy pudoklaryň hataryna girýänini beledi. Şonuň bilen baglykda harit dolanşygyny artdyrmagyň hemde içerki bazaryň derur önümleri isteklerini dolu kanagatlandyrmagyň gaýry goýulmasy wezipe bolup durýany bellenildi. Eksport uğurly önümleriň öndürilýän mukdaryny artdyrmaga aýratyn üns bermek wajypdyr. Milli liderimiz önümleriň hilini ýokalandyrmaga we görnüşlerini giňeltmäge, hyzmatlar ulgamny we marketingi mundan beýlekde ösdürmäge aýratyn üns bermek möhümdigini belläp, vice-premier birnäçe anyk taşyklar berdi. Döwlet başlarymyz dokma pudugyny ösdürmek meselesine üns çekip, ägir türlü teristler kuwatyna ýa bolan bu pudugyň ýurdumyzyň ykdysadynyň gaýtadan işleýän ulgamynyň okunly ösýänliginiň aýdyň misalyna öwürlendigini aýtdy. Bu ulgamyň öňümçük bunyady ýygydyr döwre barplaşdyrylýar. Daşary ýurtly önüm öňüçleriň haritlarynyň birjikde pesturmaýan ýokary hilli taýýar önümleriň görnüşleri ýygydyr giňeldirýär. Milli liderimiz ýurdumyzda öndürilýän dokma önümleriniň hil babatda halkary ölçeklerini hemde ekologik taraplaryna laýyk gelmegine aýratyn üns bermegiň zerurdygyny belläp, bu babatda vice-premier birnäçe taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedow göýdüçi edýän düzümlerini alınıp barýan işleriň ýagdaýy, köpçülik bilen habar berişleriniň işini kämilleşdirmek boýunça görülýän çereler barada hatabat berdi. Bellenşýäli hormatly prezidentimiň başlangyjy boýunça taýýarlanan Türkmenistanyna 2020-nji 2025-nji ýyllarda sanlyk ykdysady ösdürmeň konsepsiýasyna laýyklykda köpçüliklerin habar berişleriniň işine we guramaçyk düzümlerini täze usullar we döwrewat tehnologiýalar ornaşdyrylýar. Tanly tehnologiýalary işleňleşdirmegiň çäklerini dürüjlük we öňümçük düzümleriniň arasyna içerki ulgam kerek edýär. Gazetleriň we jurnallaryň redaksiýalary teňki öňümçük bilen öýdary gatnaşyklary sürýär. Şoň bilen baglykda döwlet başlarymynyň garamagyna birnäçe gazetleriň we jurnallaryň düzümini kämilleşdirmek boýunça teklipler ködürlenildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, Türkmenistanyň ýeten derejesini, içeri we daşar siýasatynyň esasy urlaryny giňden wagt etmek, taryhy häkmetli wakalary beýan etmek meselelerining ýurdumyzyň köpçüliklerin habar berişleriniň öňünde durýan wajyp wezipelerdigine üns çekdi. Döwlet başlarymyzyň belleşýäli döwürleýin neşirleri elektron görünüşi we internet ulgama geçirmek ýurdumyzyň köpçüliklerin habar berişlerini tanylaşdyrmagyň esasy urlarynyň biridir. Onuň baş maksady neşirleri häzirki zaman ölçekleriň derejesine çykarmakdan ibaretdir. Milli liderimiz dünýäniň bütün tejribesini öwrenmegiň we özleşdirmegiň, täze media tehnologiýalary işleňlenmek, lilikdäki maglumat taskamalaryny taýýarlamagyň, ýurdumyzyň jurnalistleriniň hüner derejesini ýokalandyrmagyň zerurdygyny belledi. Döwlet başlarymyza gazetleriň we jurnallaryň işini mundan meýlekde kämilleşdirmek maksady bilen hödürleriň teklipleri makullap, elektron ulgama geçmek işini çartlandyrmagy taşyrdy. Hormatly prezidentimiz munyň ýurdumyzyň durmuşy ýeten derejesi bilen halkara jemgyýetçiliginiň içkin tanışmagyna mümkinçilik berjekdigini belledi. Bu babatda vice-premier anyk görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Gelin Ýazyp göýdüçi edýän ulgamlarynaky işleriň ýagdaýy, häzirki türkmen jemgyýetinde tagdyn durmuş ýerlerini bir karar etmek, sportyň dürli görnüşlerini, şol sanyna velosiped sportyny wagt etmek boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiň durmuşa geçirýän paradatly we öňdönýärçilikli tiýadat netijesinde Türkmenistan tagdynlygyň we ruh helentligiň ýurt hökümine tutuş dünýäde giň meşhurlyga eýe boldy. Adam hakyna halada şol tiýadatyň ileri türlýän ugry bolupdy we şeýle bolmagyna galýar. 2018-nji ýylda Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasynyň 3-nji iýuny bütün dünýä velosiped güni diýip elan etmek baradaky ýürüýti kararnamasynyň kabul edilmegi ýurdumyzyň sporty we beden terbiyesi sagaldyş hereketini ösdürmekde, olimpiya gymmatlyklaryny wagt etmekde gadanýan üstünliklerini halkara bileşigi tarapyndan ýokary baha berilýänliginiň we ikrar edilýänliginiň aýdyň subutnamasydyr.
Birleşen Milletler Romasy bir mühim resmi namany kabul etmek bilen halkara birleşiginiň velosiped sportunyň ähmetini wagt etmek wajypdygyny hemde beden we ruh taýdan ösüşiň mühim terişde dokumenty uzak aralyga velosiped ýürüşlerini geçirmegiň zerurdygyny ikrar edýändigini hemde ýakyndan golluk berýändigini tasdiklady. Häzirki wagtda ekologiýa taýdan arasynda velosiped sportuny giňden wagt etmek boýunça işleriň çäklerini velosipedli ýürüşleri geçirmäge aýratyn ähmet berilýär. 2018 ýylda Aşgabatda bütün dünýä velosiped güni münasibetli iň köpçülikli velosiped sporty tapa geçirilip, ol dünýä rekord hökümine hasap alındy. Geçen ýylda Aşgabatdaky Olimpiya şäherjiginde 2019 velosipedçiniň gatnaşmagyna bir gur boýunça iň dowamly velosiped ýürüşi geçirildi. Bu ýürüşem Guinnessiň bütün dünýä rekordlar kitabyna girdirildi. Türkmenistan bir taraplyň mekan şygar bilen geçýän şu bayramçylyk ýylyna velosiped binasy dawraly ýagdaýda açyldy. Türkmenistan Halkara Olimpiya Komitetiniň Aziýanyň Olimpiya Geňeşiniň agdasy bolmak bilen olimpiya hereketini ösdürmäge taýlanly goşunt goşýar. Vice-premier 2021-nji ýylyň 13-17 oktyabr aralygynda Olimpiya şäherçesiniň velotrek toplumyny velotrek boýunça dünýä çempionatynyň geçirilmeginiň bu wagtda mühim ädim boljakdygyny aýdyp, döwlet başçylygynyň garamagyna degişli kararyň taslamasy ödürledi. Hormat prezidentime de hatap etdiňler, sport we beden terbiýe hereketiniň sagdynlygyň hemde ruh bilenligiň çeşmesi bolup durýanyny belledi. Sportun ekologiýa taýdan arasy görnüşi bolan velosiped sporty soňky döwürde tutuş dünýäde uly meşgullygy eýe bolýar, hemde ilatyň saglygyny berkitmekde mühim orna elýär. Milli liderimiz halkara sport guramalary, şol sanna halkara velosipedçiler birleşigi bilen netijeli gatnaşyklaryň aýdyň subutnamasyna öwrüljek velotrek boýunça dünýä çempionatynyň ähmetini belläp, bu awraly ýarşy ýokary derejede geçirmek üçin ähli çäreleri görmegi taşyrdy. Hormat prezidentimiz 2021-nji ýylda Aşgabat şäherine velotrek boýunça dünýä çempionatyny geçirmek hakyndaky karary gol çekip, ony elektron resminame duran çygarkaly vice-premiere iýerdi. Hemde resminamada kesgitlenen wezipelери durmuşa geçirmek babatda bir näçe taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Daşary işler ministri Meredew Türkmenistanyň halkara guramalary bilen ýakyn geljek üçin hyzmatdaşlygynyň meýilnamalary barada hasabat berdi. Bu hyzmatdaşlygy iýlikderlik esasy mundan meýlekde ösdürmek maksady bilen ýurdumyzyň hökümet tarapyndan dürli halkara düzümler bilen birlikde uzak möhletli maksatnama hemde meýilnama işlenip taýýarlandy. Olaryň çäklerini anyk taslamalar amala aşyrylýar. Şonuň bilen baglykda Türkmenistanyň energetika diplomatiýasyny ösdürmegiň 2021-nji 2025-nji ýyl üçin maksatnamasynyň taslamasynyň işlenip taýýarlanyny barada hasabat berildi. Bir resminamada Birleşen Milletler Romasynyň ýürütülişdirilen idaralary, Halkara Energetika Agentligi, Energetika Hartiýasynyň sekretariaty we beýleki halkara guramalar bilen hyzmatdaşlygy ösdürmegiň esasy ugurlary kesgitlenýär. Ýurdumyzda tebigy serişleri rejeli ulanmak, energiýa netijelerini ýokalandyrmak, alternativ energetikanyň kuwatyndan netije peýdalanmak meselelerine de uly üns berilýär. Şu maksatlar bilen Birleşen Milletler Romasynyň özüş maksatnamasy, Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy, energiýanyň gaýtadan dikedilýän çeşmeleri boýunça halkara agentligi bilen birlikde Türkmenistanyň 2030-njy ýyla çenli gaýtadan dikedilýän energetikany ösdürmek boýunça milli strategiýanyň taslamasy işlenip taýýarlandy. Onda bir urdaky ileri tutulýan wezipeler kesgitlendi. Döwlet başçylygymyzyň öňe süren başlangyçlar bilen baglykda ykdysadyýetyň ähli ulgamlaryna döwrewap tehnologiýalar we innovasiýalary ornaşdyrmak halkara guramalar bilen hyzmatdaşlygyň mühim ugrı bolup durýar. Şu wagtda ýürütülişdirilen düzümler hyzmatda intellektual eýetçiligiň bütün dünýä guramasy bilen hyzmatdaşlygy puwturlandyrmaga mühim orun degişidir. Häzirki wagtda intellektual eýetçiligiň bütün dünýä guramasy bilen birlikde Türkmenistanyň intellektual eýetçilik ulgamyny ösdürmegiň 2021-nji 2025-nji ýyl üçin maksatnamasynyň taslamasy taýýarlandy. Onda bu ugurda ýöňde goýulan wezipeler çözmek boýunça toplumlaryň çäreler gözüňde tutulýar. Halkara guramalar bilen demokratik idaralarynyň işini kämilleşdirmäge, ýurdumyzyň adam hukuklary ulgamyna öz üstüne alan borçnamalarynyň ýerine ýetirilmegine gönükdirilen insanperwer ulgamda hyzmatdaşlyk netijeli häsiýet eder. Şonuň bilen baglykda häzirki wagtda gender deňligi boýunça 2015-nji 2020-nji ýyllar üçin hereketleriň milli meýilnamasynyň durmuşa geçirilýänligi bellenildi. Türkmenistanyň degişli döwlet idaralary tarapyndan Birleşen Milletler Romasynyň özüş maksatnamasy hemde ilat gandasy bilen birlikde bir resmi namanyň 5 ýyl üçin taslamasy taýýarlandy.
Hormatly prezidentimiň başçylygyny ýurdumyz howpsuzlygy üçin etmek, ähli-umumy wekimlere hemde howplara garşy görüşmek ýaly möhüm ulgamlarda da halkary guramalar bilen işin hyzmatdaşlyk edýär. Şunun bilen baglanykda geçen ýylyň dekabryna döwlet başçylarymyň karary bilen zorlukly ekstremizmiň öňüni almak we terrorçyga garşy hereket etmek boýunça 2020-2024 ýyllar üçin Türkmenistanyň milli strategiýasy tasdiklandy. Bu strategiýany iş ýüzüne durumça geçirmek maksady bilen Türkmenistanyň degişli ministrlikleri we puduq idaralar tarapyndan Birleşen Milletler Romasynyň terrorçyga garşy müdürligi hemde Merkezi Aziýa üçin öňlaş diplomatiýasynyň Sewit merkezi bilen birlikde 2021-2024 ýyllar üçin hereketleriň milli meýilnamasynyň taslamasy işlenip taýýarlandy. Ýazyrky wagtda agdaran uzak möhletli resmi namalaryň utornukly görünüşlerini işläp taýýarlamak boýunça degişli işler tamamlaýjy tapgyrda alınıp barylýar. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, halkary guramalar bilen özara gatnaşyklaryň bir Türkmenistanyň daşary siýasat strategiýasynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biridigini bellädi. Şol strategiýa bolsa iki taraplaryň hemde köp taraplaryň görünüşde hyzmatdaşlygy okunly ösürmäge gönükdirilenler. Bir netijeli hyzmatdaşlygyň çäklerini ýurdumyz häzirki döwrüň wajyp wezipelerini çözmäge gönükdirilen anyk teklipler bilen iýdigdirli çykyş edýär. Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasynyň Türkmenistanyň başlangyjy bilen bir näçe kararnamalary kabul etmegem şol teklipleriň üreýän wajypdygyna we dünýä birleşiginiň uzak möhletli beýikliklerine laýyk gelýändigine şaýatlyk edýär. Türkmen döwleti halkary durmuşyna işin gatnaşyp, özüniň hemişilik bitaraplyk derejesinden ugralmak bilen bar bolan paragatçyk döreji kuwatyndan umumy awadançylygyň beýikligine peýdalanmaga çalyşýar. Ýurdumyz sewit we ähli-umumy meşgerde durnukly üçin maksatlaryna gitmäge we awadançylygy üçin etmäge sallamly goşun goşýar diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Ýurdumyz öz isinalan borçnamalaryna bir ıgrarly bolmak bilen Birleşen Milletler Romasy we onuň ýürütülişdirilen idaralary bilen köpügürli hyzmatdaşlygy amala aşyrýar. Beýleki awraýly halkara düzümler bilen netijeli gatnaşyk edýär. Hemde dürli ulgamlarda gatnaşyklary hasy ösürmäge taýýardyr. Döwlet başlarymyz bular barada aýtmak bilen hödülenen resmi namalaryň taslamalaryny makullady. Hemde vice-premier daşary işler ministrine bir ordu şol sanyna Türkmenistanyň öňe süren oňun başlangyçlaryny durmuşa geçirmek bilen baglykda işleri iýdigdirli dowam etmegi tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretary Amanow, hormatly prezidentimiziň harby özgertmeleri üstünlikli durmuşa geçirmek maksady bilen öňde goýan wezipeleriniň harby we hukuk goraýjy idaralar tarapyndan ýerine ýetiriş barada hatabat berdi. Milli liderimiz hatabat dinläp, paragatçyk söýjülükli we ansanperwerlikli döwlet siýasatyna laýyklykda kabul edilen gorun şäheriyetli harby doktrinanyň düzgünlerinden ugralmak bilen harby we hukuk goraýjy idaralarlaryň maddi enzamlaryň büniýadyny ýygydyryp pogtrandyrmak boýunça mundan meýlekde netijeli çäreleriň görüljekdigini aýtdy. Döwlet başlarymyz harby gullukçylar we olaryň maşgalak dağlar barada kıladanyň ileri tutulýan ugurlaryň birdigini belläp, olaryň awadançylygyny ýoklandyrmak, ýaşaýyş durmuş şertlerini gowlandyrmak, netijeli işlemek, halal gulluk etmek hemde göwnüjay din jalmak üçin giň mümkinçilikler döretmek boýunça toplumlaryň işleriň amala aşyrylýanyny bellädi. Hormatly prezidentimiz harby we hukuk goraýjy idaralaryň taýyşly işlemegini öpçün etmegiň wajypdygyny öňe çekip, vice-premier Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretaryna anyk tapşyryklar berdi. Soňra meclisiň başlygy Mehmedow milli parlamentiň ýurdumyzyň kanunçylygy döwre barplaşdyrmak boýunça alyp barýan işler barada maglumat berdi. Täze hukuk namalaryny işläp taýýarlamak döwlet siýasatynyň möhüm ugurlarynyň esasyna we hormatly prezidentimiziň deputatlaryň öňüne goýan wajyp wezipelerini nazara alyp taýýarlanýar. Häzir degişli ministrliklerden we puduklaryň durmuş idaralaryndan gelip gowşan teklipleriň esasyna beýikmet gatnaşyklary, raýatlaryň hukuklaryny hemde beýikmetlerini goramak, yer we energiýa terişlerini netijeli we rejeli peýdalanmak, energiýanyň täzeden dikildirilýän çeşmelerini döretmek, raýatlaryň saglygyny goramak, kesellerin öňüni almak, yerli öz-özüňe durmuş idaralarynyň işini kämilleşdirmek we beýleki durmuş guramalyna degişli meseller bagatda kanunçylyk taslamalary taýýarlanýar. Kanunçylyk taslamalaryny taýýarlamak işleri umumy karar edilen halkara kadrlary we milli kanun çykaryjyk tertibini nazara almak arkaly alınıp barylýar. Parlamentary gatnaşyklaryny Birleşen Milletler Romasy we onuň agentlikleri beýleki awraýly halkara guramalar bilen hyzmatdaşlyk ýeňeltmek boýunça alınıp barýan işler bar diýip aýdyldy. Şunun bilen baglanykda parlamentary birleşigi bütün dünýä sağlyk goraş guramasy Birleşen Milletler Romasynyň ilat gaznasy UNICEF bilen birlikde onlaýn tertibine geçirilen çäreler barada maglumatlar aýdyldy.
Meclisin deputatlary döwletimiziň içergemde daşar tiýatynyň, Türkmenistanyň halk maslahatynyň kararlarynyň mazmuny we ähmiýetini, diýarymyzyň öýdüşi ýolunyň hemde bitaraplygyň 20 ýylyň içinde durmuşa geçirilen özgertmeleriň, halkymyzyň gadymy taryhynyň we medeni ruhy mirasynyň ähmiýetini düşündirmek boýunça wagty işlerine gatnaşýarlar. Hormat prezidentime de milli kanunçylyk bunyadyny mundan meýlekde ýygydyry kämilleşdirmek wajypdygyna ünsjekdi. Bu işler dünýägi döwletimiziň demokratik we hukuk esaslarynyň putrandyrylmagyna, ykdysadyň ýokary ödüş tepkiniň öpüşine edilmegine hemde halkymyzyň awadançyk derejesiniň ýokarlandyrylmagyna gönükdirilen giňerimli oňun özgertmeleri durmuşa geçirmegiň çäklerini amala aşyrylmalylar. Milli liderimiz parlamentary gatnaşyklaryny mundan meýlekde ösürmek meselelerini öňçekip, burada alınıp bolýan işleriň Türkmenistanyň halkara awraýynyň belinde galmagyna, halklaryň arasynda dost-doganlyk gatnaşyklarynyň ösürilmegine, dünýä jemgyýetçiliginiň ýurdumyzyň içeri we daşar tiýadaty hemde häzirki döwürde ýeten derejesi bilen giňden tanışmagyna ýardam bermelidigini belledi. Şeýle hem döwlet başlarymyz watanymyzyň baky bitaraplygynyň 25 ýyl münasibetli meýilleşdirilen çäreleriň geçirilmegine, deputatlaryň işen gatnaşmalygyny belläp, bayramçyk çäreleriniň ýokary guramaçyk derejesiniň üpsün edilmeligine ünsjekdi. Meclisiň ahyrynda hormat prezidentimiz oňa gatnaşylara güldönüp, ýylyň tamamlanyp barýanyny, şoňa görä hökümetiň möhüm taşyklarynyň ýerine getirilişine teretnegi taşardy. Munyň özi ykdysadyta sany ulgamy ornaşdyrmak bilen baglanşyklydyr. Şunun bilen baglanykda ýurdumyzyň ykdysadytyny seljermek boýunça alınıp bolýan işleri ýygydyry ösürmek babatda bir näçe anyk görkezmeler berildi. Biz ýurdumyzy sany ulgamy geçirmek maksatnamasyny kabul etdik. Şundan oralyp her bir ministrligiň we buýduklyň duruş idarasynyň öz maksatnamasy bardyr diýip hormat prezidentimiz aýtdy. Hemde onuň ýerine getirilişini gödükçilikde taklamagy taşardy. Vice-premierlere bu ýurda öz gödükçilik edýän buýduklaryny alınıp bolan işler barada hatawatlary taýýarlamak taşarly. Ministrler kabinetiniň ýakyn wagtda geçiriljek meclisinde bu ýurda edilen işler barada ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasarlarynyň we vilayet häkimleriniň, döwlet gowpsuzlyk geňeşine bolsa harby we hukuk goraýjy idaralaryň ýol başlarynyň hatawatlaryny diňlärtip milli liderimiz aýtdy. Meclise ýurdumyzyň baky bitaraplygynyň şanly 25 ýyllyk bayram münasibetli geçiriljek halkara çärelerine ýokary derejede taýýarlyk görmek babatda anyk taşyklar berildi. Şeýle hem milli liderimiz täze el bayram münasibetli çäreleri guramaçykly geçirmek bilen baglanşykly görkezmeler berdi. Tanly video aragatnaşyk arkaly geçirilen ministrler kabinetiniň meclisinde başga da bir näçe möhüm meseleler garaldy. Olar boýunça degişli sözgötleri kabul edip, hormatly prezidentimiz meclis jemledi. Hormat ministr kabinetiniň agzalary biz şonuň bilen tanly video aragatnaşyk arkaly ministr kabinetiniň nowatdaky meclisini geçirip oturýar. Ben ähliňde bir jan sağlygy, rowaşlyk, bir karawatanyň bunundan beýlekde güllüs bolan malyp baran işlerinde ulutsunukdary ardy edýär. Sağ bolun. Enewolsa Türkmenistanyň prezidentiniň golçaka resmi namalary bilen tanış edýäs. Türkmenistanyň Newtha toplumyň öňüne goýulan wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmek, şeýle-de häzirki zaman tehnologiýalaryny we ýörüte enjamlaryny öňümçiligi ornaşdyrmak arkaly Newt goýularynyň önüm berjiligini ýokarlandyrmak maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karara gol çekdi. Resmi nama laýyklykda Türkmen Newt döwlet konserni Türkmen Newt döwlet konserniň ýürüte hyzmatlary ýerine ýetirmek hakyna Türkmenistanyň prezidentiniň 2010-njy ýylyň 30-njy iýulyny çykaran 11189-njy kararyndan aýklykda Gotur DP'de Newt ýatagyna goýulan Newt berjiligini ýokarlandyrmak boýunça hyzmatlary ýerine ýetirmek barada Tatarstan Respublikasynyň Russiýa Federasiýasy Tatneft açyk paýdarlar jemgyýeti bilen baglaşan şertnamasyny degişli işleri we hyzmatlary ýerine ýetirmek hem şertnamanyň möhletini 8 ýyl uzaltmak barada goşmaçy ulalaşygy belenen tertipde baglaşma ygtyýar berildi. Halklaryň arasynda dost doganlygy, hoşniyetli goňşuçylygy hasam puğtalandyrmak, hem beden terbiýany we sporty wagt etmek, jemgyýetimizde sadan durmuş ýöreliglerini işçiň ornaşdyrmak, ötüp gelýän ýaş nesli sport bilen meşgullanmagy giňden çekmek we olimpiýa hereketini ösdürmek, ýurdumyzyň halkara sport awraýyny hasam belende götürmek, şeýle-de Türkmenistanyň ýygyny toparynyň türgenlerini ýokary derejede toplumyň esasda taýýarlamak üçin amatly şertleri döretmek maksady bilen Türkmen
Türkmenistan'ın prezidenti kararı kol çekti. Resminama layıklıkta Sport ve Yaşlar Siyaseti Ministerliğine Türkmenistan'ın Velosport Federasyası hem velosipedçilerin halkara bileleşigi bilen bilelikte 2021 yılın 13-17 oktyabr aralığında Aşga şehrindeki Olimpiya şehirciginin velotrek sport toplumuna velotrek boyunca dünya çempionatını geçirmeye ihtiyar verildi. Gahriman arkadamızın çarşamba günü Balkan vilayetinde mübarek iş saparına olup Sevit merkezi Balkanava şehrine kurulan vilayetin baş mescidinin açılış davrasına katlaşmağı bu acayip ruhu oğucuğu akpata bermegi Balkanlı illeşlerimizin buysunçlu başlarını hasan belinde götürdü. Şu münasibetle Balkan vilayet hakimliğine geçirilen hoşallık maslahatım tarihi vaka bağışlandı. Baqı taraflığımızın şöhratlı 25 yıllık bayramının ulu davarraları, şanlı vakaları vetlenip, döwrat derecede giňden bellenilýän, Türkmenistan taraflığın mekan yılına yeni bir mertebe şan getiren bu azayip tarihi vaka münasibetli Balkan vilayeti hakimligine geçirilen hoşallyk matlagady egzilmez buysunca ýewelli. Ýokary işenlikde geçen hoşallyk matlagyna edilen buysunçly çykyşlarda watanmyda, bagtyarlyk döwrümide, hormatlar kadağımızın taýty tagallalar netijetine bitirilýän beýik işleri bolan hoşallyk sözleri ýürekliň töründen çykdy. Matlagatda Haza arkadağı prezidentimizin ýadusuz aladasy bilen dünýä nusguluk derejede gurulan vilayetin baş mescidinin açılış dawratynyň il ulusymyzyň kalbyna ýatdan çykmajak azaýyp täsirleri galyryp, vilayet merkezi Balkanava şäheriniň gözelligini, hasam gözellik goşanlygyny aýratyn nyktalyk geçildi. Yergelen aýsak Baqy taraflygymyzyň şanly senetiniň öňü syratynda Balkanava şäheriniň binagarlyk keşwi, köçeler durşaý ýollary aýratyn öwüşgüne ýewelli. Bu ýetençli çykyşlarda bellenişi ýaly. Hakykatdan hem parasatly milli liderimiziň amal aşyrýan beýik taryhy özgertmeleri, gurdurýan beýik binalary, täzin imaratlary, döwlet adam üçindir diýen ilhalar taglimatynyň üstünlikli durmuşa geçirilýändiginiň aýdyň beýanlar. Muňçyn tutuş ýurdumyzda bolşy ýaly, öz mehriban, gahryman arkadagynyň daşyna mäkem jewitleşen Balkanly illeşlerimiziň hormatly arkadagymyza bolan hoşallyklary tükönüksizdir diýip matlagatda çykyş edenler uly buýsanç bilen aýratyn nyktadylar. Şeýlede Haza arkadagymyza berilen mukaddes käbäniň keramatly ýazgylary ýazylan örtüginiň keramatly teperriň täze mescide goýulmagy hem hormatly arkadagymyza Saudi Arabistanyň paşalygy tarapyndan sowgat berilen mukaddes käbäniň gapysynyň şekiline Qur'an-ı Kerime mukaddes ayatlarynyň ýazgylary ýerleşdirilen sowgadyny täze mescide goýşurmagy hassa tolgunurjy ýatda galjy azaýyp pursat boldy. Şeýlede gahryman arkadagymyzyň baş mescide täze awtolog sowgat bermegi bu azaýyp pursatyň şatlyk buýsanjynyň üstüne ýetirdi. Hoşallyk matlagadyna gatnaşanlar hormatly arkadagymyza mehriban halkymyzyň awadançylygy, oň baý medeniýetini we ruhy miratyny aýawly saklamak barada edýän ýygyderli aladasy hem berýän himayet gollawlar üçin alkyş döwlerini aýtdylar, ýürek buýsançlaryny beýan etdiler. Şoň ýaly hoşallyk matlagadyna gatnaşylar gahryman arkadagymyza berk jan saglyk, uzak ömür, mehriban watanymyzyň gülläp ösmeginiň, ediz halkymyzyň hassa isretli, ruhulent ýaşamaklarynyň hatyratyna alyp barýan äýurtly işler mundan meýlegem täze ruwaşlyklary arzu etdiler. Paýtatymyzda agyr atletika boýunça ýurdumyzyň açyk çempionatyna badalga berildi. Ýarış sportuň bu giň gerimde ösdürilýäniniň aýdyň suwtnamasyna öwrüldi. Ýurdumynyň sport we ýaşar siýasat ministrliginiň meýnamasyna laýyklykda geçirilýän ýaşyň açylyşy dawarasy uly ruhwalentligi wetsendi. Bir taraflamyzyň 25 ýylygyna başlanan häzirki ýarış türkmenlerimiň halkara oýunlaryna taýýarlygynyň öz boşly tapgyrdyr. Dürli ýaşlaryň ýygydaly geçilmegi ýurdumyzda sporty ösdürmek bilen birlikde raýatlarymyzyň sporty höwüsini hasartyrýar. Adamlaryň saglygyny berkitmekde, sporty we köpçülikle beden terbiýany ösdürmekde üreýän üli ähmete eýe bolýar. Soňky ýyllarda türkmen ýaşlarynyň arasynda sportyň bu görnüşi işçiň ösdürilýär bol, aýratyn meşgullyk eýe bolýar. Mehriban arkadagymyzyň başlangyjy bilen köpçülikle beden terbiýe hereketini hemde ýokary netijeli sporty ösdürmek, sağlam durmuş ýörelgesini kemal getirmek boýunça çäherler milli taglime gurly. Milli liderimiziň nyktaşy ýaly sport ählumumy parahatçylygy döwletleriň hemde halklaryň arasyndaky dostluk gatnaşyklaryny we netijeli hyzmatdaşlygy potolandyrmagyň möhüm şerti bolup durýar. Agyr atletika boýunça geçirilýän häzirki çempionat uswatlyň kemaly gelýänini görkezýär.
Hormatly adamlar, ene bolsa yurdumyzyň vilayatlaryna we paýtagymyzda Aşgabat şäherine şu gün 26 noýabrda saat 20-den 27 noýabrda saat 20-çe boljak we barada Türkmenistanyň Howa Maglumatynyň berýän habar bilen tanşy boluň. Balkan vilayatyny ötkäpdiren bulutly howa bolup ýağış şäher gün ortagyny watardan telesi günde 9-14 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 1-6 gradus, gündüzüne 6-11 gradus maýly bolar. Ahal vilayatyny ötkäpdiren bulutly howa bolup azkem gar gatşykly ýağış şäher. Demurada gün watardan telesi günde 9-14 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 0-5 gradus, gündüzüne 3-8 gradus maýly bolar. Mara vilayatyny ötkäpdiren bulutly howa bolup azkem ýağış şäher. Demurada gün watardan telesi günde 9-14 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 2 gradus sowukdan 3 gradus geçen maýl, gündüzüne 10-15 gradus maýly bolar. Leba vilayatyny ötkäpdiren bulutly howa bolup azkem ýağış şäher. Demurada gün watardan telesi günde 9-14 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 2 gradus sowukdan 3 gradus geçen maýl, gündüzüne 11-16 gradus maýly bolar. Daşy vilayatyny ötkäpdiren bulutly howa bolup gar gatşykly ýağış şäher. Demurada gün watardan telesi günde 8-13 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 0-5 gradus sowuk, gündüzüne 1 gradus sowukdan 4 gradus geçen maýly bolar. Paýtagymyzda Aşgabatda ötkäpdiren bulutly howa bolup azkem gar gatşykly ýağış şäher. Demurada gün watardan telesi günde 9-12 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 2-4 gradus, gündüzüne 4-6 gradus maýly bolar. Yurdumyzda 3 noýabr aýynyň 27-sine magnetik hadisasynyň dornukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Ediz watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan bölejikleriniň möçöriniň kadadan 9 göterim artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňaýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin ağız burun örtüklerini ulanmagy, şeýlede göýüs paslynyň dowam edýän günlerini howanyň derejesini üýtgeýänligini nazar alyp pasla görä giyinmegi maslahat berýär. Mehriban inleşler, bu düzgünleri berk berjay etseňiz, ýylyň islenik paslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni aty watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşleri betlenýär. Ähli ösüşlüğün özünini bolsa halkyň behbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.